Assalamu alaykum qadirli adamlar. Hazreti Burayda baradaky gurulmuşlygymyzyň 3-nji bölümini, ýagny jemleýici bölümini siziň dikkatiňizde höwürleýäris. Taryhy çeşmelere serf alanmyzda Hazreti Buraydanyň Merwe Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň buýrugyny ýerine ýetirmek maksady bilen gidenligi ma'lum görnýändir. Taberani'nin rivayet eden hadisinde şeýle diýilýär: Ey Burayda, toparlar boljakdyr. Sen Horasana gidýän topara gatnaş. Soňra Mer şäherine gidýän topar bilen bilelikde bol. Ol ýeriniň halkyna erbetlik galtaşmaz. Çünki ol ýerini Zülkarneyn binýad edip gurmanlar. Görnüşini belden geçilipdir. Yaqut el-Hamevi ýokardaky hadisi rivayet edilne şu goşmaça maglumatlar hem belläp geçipdir. Ol ýerini, ýagny Merwi Zülkarneyn gurnandyr we ol ýerde namaz okanlar. Derýalary bol bolup bereket bilen akarlar. Her bir girelgesini üstünde gynundan syrylan gylyçlary bilen sakçylyk edýän melekler, perişteler bardyr we kıyamata çenni ol ýeriniň halkyndan erbetlik uzaklaşdyrarlar. Ahmet bin Hanbel'in Müsned adlı kitabyndaky hadise bolsa, serwerimiziň günümel Hazreti Burayda ýüzlenmezden menden soňra bir näçe toparlar boljakdyr. Sizem Horasan toparna gatnaşyň. Soňra Mer şäherine ornaşyň. Çünki ol şäheri Hazreti Zülkarneyn binýad edip gurnapdyr. Ol ýer üçin bereket duasyny edipdir. Halkyna erbetlik ýanaşmaz diýenligi belden geçilipdir. Musulmanlar Merwe gelenlerinden soňra ilki bilen Beni Mahan mescidini salypdyrlar. Mer mundan soňra täzeden abadanlaşdyrylypdyr we medeniýetiň merkezine urulypdyr. Musulmanlar Merdäki kitaphanalary we binalary gorap saklapdyrlar. Mundan bu ýana Mer Horasanyň merkez şäher bolupdyr we Emewiler döwrüne hasam baýwer ilim merkezine urulypdyr. Mer bir tarapdan Kur'an, tefsir, hadis, tasawwuf, ýagny sopçuluk ýaly dini ilimlarda we beýleki taqiq, matematika, fizika, astronomiýa we şoňa meňdeş ilimlarda ösen bir şäher bolşy ýaly syýasy arenada hem möhüm merkez bolupdyr. Ady çeşmelerde agdylmadyk hem bolsa, güýçli bir ähtimallyk bilen Hazreti Buraydanyň Merwiň ilkinji gasy bolanlygy bellenip geçilýär. 11 ýyldan gowrak wagt Merde ýaşan Hazreti Burayda Horasanyň halkyna söhbetler edipdir we olaryň ruhy taýdan kämilleşmeklerine uly goşant goşupdyr. Bu topraklarda İslam nurunyň ýaýramagyny we ornaşmagyny onuň ihlas bilen çeken zähmetleriniň täsiri ören uludur. Ol Mer, Nusoy, Abivert, Sarags, Kerkiyal şäherlere aýlanyp, ol ýerleriň halkyna İslam dinini öwredip, wagt nesihatlar edipdir. Beýleki sahabalar bilen bilelikde Hazreti Buraydanyň Merwe gelmekligi bu ýerde dini ilimlaryň ýaýramagyna sebäp bolupdyr. Hususan hem Hazreti Buraydanyň Peýgamberimizden köp sanly hadisler rivayet etmekligi onuň uzun ýyllar serwerimiz sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna bolanlygynyň netijesi. Ol hadis ilminiň Merde ösmegine we kämilleşmegine uly goşant goşupdyr. Ogullary Abdullah we Süleyman hadisleri ilkinji gedek kitap haline getiripdirler. Mundan başga da Hazreti Buraydadan soňra Fiqhul hadis ilmini onuň ýyzyny ýöreden bir näçe Merwede lakamly hadis alimler ýetişipdirler. Hazreti Burayda Merwede iň soňky wepat bolan sahabadyr. Gelin ýene-de Hazreti Burayda radylýallahu anhyň gurrun beren hadislerini bilelikde göz aýlalyň. Hazreti Burayda Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň Hazreti Ala ýüzlenip şeýle diýenini aýtýar: Ey Ali, nämehreme ilkinji gedek gözüň düşen soň ikilenç gaýtalap seretme. Sebäbi birinji tötenleýin seredeniň seniň üçin bagyşlanar, emma ikilenç bilgaslaýyn seretmekligiň bagyşlanmaz. Abdullah bin Burayda radiyallahu anh kakasından şu hadisi gurrun verýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi:
size mazarlıkları ziyaret etmeye qadagan edipdim. Ýöne mundan beýlek ziyaret edip bilersiňiz. Gurbanlyk etlerini 3 günden kän saklamaň diýipdim. Indi näçe gün saklasaňyz saklap ýyp bilersiňiz. Ýene de hurma şerbetini diňe tulumlardan içiň diýipdim. Indi her hili gapda hurma şerbetini içip bilersiňiz. Emma serhoşluk berýän içkileri içmäň. Ebul Melih radiyallahu anh şeýle rowayat edýär. Bulutly bir gün büreýde bilen biledik. Namazy wagtynda okumak üçin howluň, gijikdirmäň, diýdi. Sebäbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden şeýle eşdendigini aýtdy. İkindi namazyny terk edeniň amaly puç bolar, boşa gider.